Salam, her fırsatdan bir fırsat. Bugün 2 fevral 2025-nji ýyl näsip etdiginden konsertimizin günü. Konsertimizin sagadan bolup bardy. Mihmanlarymyz geldi. Menem gaty tolgunýan. Allajan konsert şowly bolar diýip umid edýän. Konsertiň dowamlanyny indiki videolarda görersiz. Biz bilen galyn. Hadi sabah salayalım. Gel Gurtjanova, hoş gördük. Hoş gördük. Salametlice mihmanlar. Hoş gördük hemmeňizi. Sylam, goldap geleniňiz üçin hemme jäňize köp sag bolsun aýdasym gelýär.